Gutly bolsun. Allajan tüweleme şu gün şeýle toýuň bizem şaýady bolup durus. Pygamber ýaşy toýuň myhmanyň hemmämize nesip etsin Allajan pygamber ýaşy. Hemmämiziň ojagymyzda toý bolsun. Şu gün hormatly mugallymlarymyz näde 23 ýyllap Mekdebiň müdiri bolup işläp men gowy tanaýan-la ýaşulyny. Bile işledik ýalňyşýarmy? Mekdepde bile işledik. Bardym-a, diýem ýaşulyň Şamyrat agaň ýanyna pysdym-da menem bir ýyljyk mugallym boldum. Ondan bäri komandirowka ugratdylar, baramda maňa şeý diýýär, şu protowgaz diýýär, iki sekuntda geý diýýär. Protowgaz? Hawa, protowgaz geý diýýär. Maňa menem diýdim, mugallymlara näme gerek protowgaz geýmek diýdim. Sada bir daýza bar-a, ýüzüň duruna çyklaýar diýdi. Şoňam agtyjak sende okaýar diýdi, saňa iki protowgazam artyk başga etmez diýýär-ä. Iki sekuntda geýdim-ä protowgazy. Görsem hemme mogumlarda-da protowgaz bar eken. Bir günem komanda boldy-a, gelýä diýen komanda boldy, hemme mogumlar protowgaz geýipdir, men öýde galypdyr-a protowgazym. Stoluň üstünde bir gyzyl mahmal bardy, şony kelläme öräp oturdym. Ýaňky daýza geldi-ow şeý diýip. Gelin men kellämde tutdy. Bu zat näme diýdi. Mugallymlaryň biri tas aýdýardy-ow meň adymy. Pylan hoja mugallym diýip tas aýdýardy. O näçe biri diýdi, globus diýdi. Globus diýeniňiz näme diýdi. Aý, ýer şary daýza diýdi. Ýer şary diýeni bir adamyň kellesi ýaly bir zat eken-ow diýdi. Şeý diýip gitdi. Onsoň Şamyrat aga diýdi, aý, Tüweleme diýdi, molla diýdi, aýraň indi protowgaz diýdi, tüweleme düzelipdir öýdýän indi bu daýza diýdi. Onda bir mogolym şeý diýýär-ä, men-ä protowgazymy aýyrjak däl diýýär, şeýdip bir kerek gelen bolup bizi protowgazsyz ýere salar diýýär-ä. Ondan soň şeýdip, Eger men diýjek oýnardym, onsoň, aý munda gülmegimiz diýdik, mogolym ýadyňa düşýärmi Şamyrat aga? Onsoň kolhoz başlygynyň ýanyna gitdik. Ä bir daýza ýüzüne dyrna çyklaýar, munda gülmegimiz diýip, ýaňy bir kolhoz başlygy baraýka şu daýzaň adyny aýtdy, hany gelýän diýen protowgaz geýdi. Ökde, ökde diýdim men, kolhoz başlyk ýaman çalt geýýän eken protowgazy. Bolýa, biz-ä degişdik-de bu zatlara, Alla. Gutly bolsun adamlar toýlar. Tüweleme nesip etsin hemmämize Allajan. E neme? Jemagat. Bu parahat rahat durmuşyň belli gadyry ýokdur how. Aý çagalar ýuwaş boluň aý. Bu parahat rahat durmuşyň belli gadyry ýokdur. Şamyrat. Hä, Fotoaparat garaşardy bir gün. Fotoaparat. Bu neme adamlar geçen asyr 41 45-nji ýylda biz nemislerden bir heremen etdik. Aý biz näme nemisleň urşumyzy dokuzdan alta çenli uruşýas. Birden iki obed. Komandir haýyş etse ýedä çenlem urşaýas. Aý men nä namaza ir turýan-da men. Ozal faşistler turmanka gyran-jyran men gaýdýan-a. Onda nemisler diýipdir, ho sizde düzgün bozup ýören bir-ä bar diýip. Onda Radowoý Gökiýew elinde kündük alyp şeýle tarap barýar diýip aýdypdyrlar ony. Aý adamlar uruş uruş bolýar ho meň ýene bir dosum urşa gitdi. Ýaňy bir uruş meýdançasyna baryp ýaňy bir öňňe diýende uruş gutarda. E şu durşuna yzyna gaýtdy ol. Aý ýöne oňa-da medal berdiler. Oň medalyna tuda-tuda diýip ýazarlar. Aňryk bärik diýip ýazarlar, baryk gaýtdy-da urşa. Meň bir dostum öwünýär. Aý bu şähere geldik, nemes aldy yza çekildik. Bu şähere geldik, nemes aldy yza çekildik. Men şonda gosplaşypdym diýdi bi. Aý zaňňar sen şonda gosplaşana gowy bolupdyr, ýogsa ähli nemes yzyňa çykyp oba geljek hem diýdim. Bir adamla ahyry nemesler çydamady. Biz dört sany tank aýyrýas size bir adowa göki goýuň diýýärler. Aý meň bir dostum öwünýä. Men diýýä alty ýylyň içinde alty sany nemesi öldürdim diýýä bi. Men goý gürleme diýdim. Men günde bogup öldürýänim özi alty sanaky diýdim. Aý uruş näme güllede çagba ýaly ýagýar bä uruş. Bir saryja näme şeý diýip bir çeynedi. Men başda oňa obadaşym Akga pişik öýtdüm oňa. Akga pişik senmi diýemde geplänok bi. Görsem Radowy Gökýew diýen sesini eşidip duran ýerinde jan beripdir abi. Barmagymdan it gördüm olam aýtdy. Indi uruş gutardy goýun bakyp ýörün bir wertolýot tyrraýlanyp geldi. Içinden iki sany general uçup gaýtdy. Radowoý Gökýew smira diýdi şeýdip durdum medal dakjak ol öňümde ýer ýoga. Kurrukom diýip arkama gyzyl girýänmidäý güt boldy. Haýt gitme diýdim, gawun garpyz ekip diýdim. Ýaňka gawun garpyz ýükledik, ýaňky ýaraly guş ýaly zordan uçup gitdi. Eziz adamlar, bu uruş zatlaryň hemmesi gülki bolup galsyn. Şu agtyk çowluklarymyz uruş ýüzüni görmesin Allajan. Şu parahat rahat durmuşyň belli gadyry ýokdur adamlar. Her birimiziň ojagymyzda elmydama toý bolsun, ýurdumyz parahat asuda bolsun sag bol minnetdar. Şu günki toýumyzda şeýle myhmanlar bar. Ýörite satiriki oýunlary oýnap, şu gün toýlarymyzy şatlandyrjak, begendirjek, guwandyrjak ýörite paýtagtymyzdan gelen myhmanlar. Salam Näle o mal-gara gowumy? Nädýä, gotur düýäni tapdyňmy ozaň? Toýda toý aýlap ýörme, düýäň bilen bol-ow sen. Aý bir köşek berdim-ow şoňa. Köşek wagt garrak gitdi-ow, köşek gelenok-a. Salowmaleýkim hormatly adamlar. Essalowmaleýkimler. Eziz doganlar, dost ýarlar, e, kelläňizi näme, geçjeňmi? Geçde geçjek bolsaň-ow. Aňyrrakda saklan, adamlar görnenok maňa, eý. Aýlan täzeden gaýtsana. Ýeme, re. Hormatly adamlar, e, şeýle priýatno. Hemmäňiziň dişiňiz görünýär, sag boluň. Owadan-ow baryňyz garaňkyda ýaň mana äçgili gelýän-ä toýa. Men diýdim-ä Mergeniň toýuna ýetişemok-a eýýäm garaňky düşüpdir diýdim görsem gara içgim bar eken-a. Ir eken-laý. Mergen jan, toýlar gutly bolsun inim. Janyň sag bolsun. Mergen, krasawçik, sen elmydama nastreniýaň owadan-da durmuşda özi elmydama. Sen nastreniýa duşy. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Bu ojaklar gutly bolsun. Sünnet toýlary gutly bolsun Allajan toýly myhmanlar hemmäňe nesip etsin. Hemmämiziň ojagymyzda toý bolsun. Hany onda Mergenjan ojagy şu çagalar el çarpýar. Bärekella eý çagalar bar eken ha. Toý geliň geliň çagalar golaý geliň golaý geliň golaý geliň. Re re. Maňa kömek ediň o. Men söz tapman gaýt bäri gaýt. Bä. Adamlar mal gara gowumy? Şu maly ýoguň haly ýok diýýär-ow. Men bir gotur düýe ýitirdim bärde. Barmy çopan ýokmy bärde? Mergen. Bolýa onda näme? Adamlar hemmeňizde köwüş bar. Köwşüň bolsa gowy dara, daşary çykyp bolýar. Kowşum maestra Güdürden. Potdy iş tekgem gelipdir ýörite gutlap Mergenjan gutly bolsun. Re. Re. Ýagşylygy ýatlamak däbin. Bozmaryn hiç haçan köwşüm. Içinden kän aýakgabyň sendiň saýlap geçirik köwşüm köwşüm. Goja köwşi, ýekeje köwşi. Tekiz ýerde gezdiň gaýyp. Bola bassaň ýykdyň taýyp. Ýagşylar dostuň saýyp, ýamanlardan gaçar köwşüm köwşüm. Şemişe şemişe. Ygally gün. Wadaly gün. Duşsun aşyk göwün. Men soraýakam ýaryň lebin, Ýagşyň suwuny içer köwşüm, köwşüm. Köwşüm. Hoja köwşi, ýekeje köwşi, kallada köwşi. Soňam bir gün saňa tarap. Nazar salsam halym harap. Seniň bilen söweş gurap, Gemiripdir Sag bol, ýagşy hyzmat etdiň. Geýen ýerimi alyp gitdiň. Pikirlenip oda atdym. Gyzaryp dogry peçiň köwşüm. Muny gaty görme menden. Halas edýän agyr günden. Ýyrtyjy syçan melgundan gowy aryny açan köwşüm. Eýesinden razy bolup, syçan hana allow salyp, tüsse bilen göge galyp, jennet saýa uçan köwşüm. Köwşüm çaglar. Eme, maňa ýaňy Hoja kel diýýär biri. Ýok, men Hoja kel däl-ow, meň prosto ýüzüm şadan başlaýar, men at ýüzli oglan-ow. Meň özüm at ýüzli oglan-ow. Her kim maňa keldir öýdýär, prosto meň ýüzümiň başlaýan ýeri däl-ow. Onuň at ýüzli oglanlaram, gyz-gelinlerem gowy görýär-ow at ýüzli bolsaň. Äý men-ä bar-a, dogrymy aýtsam, parikmaher duşanok-ow. Öňünden köp alýar. Eziz adamlar, bu gün Mergen jan il güni ýygnap toý toýlap otyr. Mergen krasawçik, udaçi tebe, janyň sag bolsun malym. Ömrüň uzak bolsun, toýuny myhmanlar hemmämize nesip etsin. Indi şu ýerde uly hormat bilen çagajyklar üýşüp, el çarpyp, potdüş bilen dikgi ýörite Türkmenistanymyzyň altyn artistleri sylap gelipdir, toýy hormata gelipdir. El çarpýas çagalar! Re, re! Bes, bes, bes. Sag bol. Sag bol, sag bol, Halypamyz halypa. Hoja Hojaýewiç. Janyň sag bolsun, Türkmenistanyň Hamza. atazan artisti. Janyň sag bolsun halypa. Essalawmaleýkum mähriban adamlar. Waleýkim essalam an p p wi hä sal bärde salam bereýin. Ýok bu adamlara salam Ber bereýin. ber ber ber. Essalawmaleýkum hormatly adamlar. Mergenjan toýuň gutly bolsun toýuň toýlaşsyn. Allajan elmydama görjegiň toý bolsun. Janyňyz sag bolsun gülki hemraňyz bolsun. Boldy. Boldumy? Boldy. Bady. Ýene biri barmy? Hawa. Hä? Onam aýdaýynmy? Hawa. Ýüregiňizem ýüzüňizem gülüp dursun. Ana şony diýdirjek boldum. Aý sag bol. Salowmaleýkim mähriban adamlar agşamyňyz haýyrly bolsun Mergenjan dost toýlar gutly bolsun toýlar toýlasyn gapyňda elmydama toý bolsun dost ýaryň mydama gollap dursun Hawa aýdanyň Janyňam sag bolsun Potdyşanyň aýdýan bir sözi bar Aha. şu ýylgyran ýüze ýygyrt düşmezmiş diýä. Ýok diňe men aýdamak how dikkim how. Kim aýdýa başga? O satiriklaň hemmesem aýdýa. Hoja kaka-da aýdýa. Hawa Hoja kaka-da aýdýa. Şu gün şo Mergenjanyň myhmanlarynyň baryny ýylgyrtmak üçin ýörite gelipsiňiz-de süýrenip Hawa, Babadaýhandan. güldürmek üçin geldik. Güldürmek üçin. Hawa. Şu Potdyş aýdýa, ýylgyran ýüze ýygyrt düşmez diýýä, beýleki satiriklerem aýdýa diýýä şony. Hawa, hawa, hawa. Ýöne öýdäki neme diýýä? Näme diýýä? Ýylgyrtma ýüzüme ýygyrt düşýä diýýä. Aý, beýle däldir-le, hawa. Şeý Ol diýýä. tersine, ýylgyrtma ýüzüme. Ýöne Hawa. gowy zat eken şol. Hawa. Ine bi, ine zenanlarymyza degişli hasam. Hä, zenanlar. Aýna hepdede näçe manat berýärler o ýüzlerine çalmak üçin şpaklýowka ony-muny alyp ýörler. Aý. Ana indi şony almaly däl. Hawa. Nirde hojam bar bolsa şo toýa barýaň, ýylgyrýaň, gaýdyberýäň. Hawa, hawa. Ine soňky döwür oglanlaram şeýle. Olaram çalýarmy? Ýok, olaram girýär salona. Salona? Hawa, Aý, ine biz ýaşkak. Hawa. Toýa gitjek bolsak. Ähä. Ony oglanlar bilen sabraz edip, bir Hawa. paşa şampun alýardyk. Hawa, şampun alýardyk. Kellä çalýardyk. Hawa. Suw bilenem ýuwýardyk. Ähä. Saçam yza gaňtyrýardyk. Hawa, hawa. Indikiler beýdenok. Hä. Adama bir paşa şampun hersi alýar. Hawa. Kellä çalýar. Ähä. Soň suw bile ýuwanok. Aý. Biz yza daraýardyk. Hawa. Olar öňe daraýar. Öňe daraýar. Toýa gelýär. Hawa. Mergenden aýşa edýärler, gowja tansa balaýyň tans edýärler bir kukruk. Hawa. Kelleler köpürjikläp aýlanyp ýöreniň howasy şol. Aý nätdiň-aý Aý beý. şampun çalyp gaýdýarlar-da toýa ýuwman. Aý beýle däldir. Gelýän tans edýärler, derleýärler, ondan kelleler köpürjikläp aýlanyp ýör-ow. Eý dikgim. Hä. Ýöne şo ýaňky ýylgyrany ýüze ýygyrt düşmemiş diýer-ä. Eý men-ä şo gürrüňe ynanýan-eý. He. Men mysaly bar. Hawa. Hok ilden alyp kösenip ýöremok. Hä. Men mysaly özümden alaýýanlary. Elmydama ýylgyryp ýörmän ýüze seret, ýalpyldap durandyr. Eý, dogrudanam ýüzüňden ýagyň damjak bolup dur-a. Ýo, şo diýýän-dä, how. Ýekeje ýygyrdam ýok. Ýo, şo diýýän-dä. Şo ýylgyrýanyňdan bolýamy? Hawa, şo çyn ýürekden ýylgyrýanymdan bolýa, Dikgi jan. Eý, Potdyşan, bizem-ä çyn ýüregimiz bile ýylgyrýas, bu biziň-ä ýüzümize gaýnag suw sepilen ýaly. Aý, neme, Dikgi jan, Hä. sen bar, ýüregiň bärräginden ýylgyrýansyň-laý. Gaýsana, ýüregiňem bärsi-aňyrsy bolup otaý mellek ýer däl-ä-row. Ýekeje ýürek bar, şondan hem ýylgyrýas. Ýok, çyn ýürekden ýylgyrýan dälsiň. Ýok-laý, seret! Sen özüňe meňzeşlere seret-ow, tüweleme. Hawa. Bary ýalpyldap dur. Hawa, daýawjalaň ýüzi ýalpyldap dur. Maňa meňzeşlere-de seret. Ýuwlup serilen jorap ýaly. Eý, hawa, horjalaň. Näme, saňa meňzeşler ýürekden gülse, maňa meňzeşlerden dabandan gülýändir öýdýäňmi-ow? Şolaram ýürekden gülýändir-ä. Aý, olar ýürekden däldir dikgi-da. Ýok-laý, seň o ýüzüňde ýygyrt ýoklugy bar-a. Hawa. Ol ine mundan. Näme, nämeden? Ne, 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 garnyňdan. Eý, eý! Hä? Garnyň ýüze näme dahyly bar, eý? Şoňky bar dary dahyly. O nähili dahyly bar? Ana ýaňy öýde tüweleme Mergenjanyň bar toýa bişirenje zadyny iýdiň-ä? Hawa. Aý iýibilen zadyňy iýdiň ana garnyň göterenok guşaňdan bilek sallanyp ýatyr. Hawa. Şo ýüzüňdäki hamyň çekdirdip durýada. Ýene birazjyk nahar iýseň, Hawa. agzyň bile gözüňem ýumubileňok açyk galýar ol ikisi. Onuň Babadaýhana çenli ö-ö-ö-ö edip gelersiň. Eý, bagyşla bolma. Hä. Eý, Dikki jan. Haw. Çepbikiňiz maňa görip-le. Ana şeý diýýäň-eý. O nähili görip? Ýok, şu wagt jaň etýän elini almadyk bolýa. Gürleşenak, ýüz bermedik bolýa. Saňa ellem bermeliler, ol-a ýüz eken. Hä. 50. Näme men A hiç. Çepbi geçen hepde ejesiniň ýaş toýuny etdi-ä. Hawa. Şonda senem çagyrdy. Hawa. Birinji bilenem mikrofon berip toý gutla diýipdir, sen şonda näme diýdiň? Men aýtdym, Çepbejanyň ejesi ýüz ýaşasyn diýdim. Ana Çepbe şony gaty gördi. How ol erbet söz däl-ä how O näme dikgijan. üçin erbet söz däl-ow? Hä. Ýöne Çepbeň ejesi ýüz ýaşasyn diýip gygyryp gidip otyr-ow şy. Hawa. Çepbe wagt ejesiniň 110 ýaş toýuny belläp otyr-a. Hä, şonda şo Çepbäň ejesiniň 110 ýaş toýumy? Hawa, senem bir ýüzden geçmesin diýen ýaly diýen Çepbäň ejesi Ýok. Çepbäň ejesi ha-ha-ha diýip. Ýok. Onnoňam-ow baraňda, toýa baraňda gaýrat et, haýyş etýän her gezek senden. Hawa. Mikrofon berenlerine Hawa. toý gutlajak bolaňda Hawa. näme toýdugyny bil-ow. Sen Akgoýun toýda sünnet toýuňyz gutly bolsun diýip dursuň arow. Ýo ýalňyşlyk bolýada arasynda Aý how. bilip gutlasaň gowyda aw bilip gutlamaly-ow bilmeli ilki ondan gutlamaly. Ýo bilip gutlaýan nädikkijan. Goýsanaý garnyň doýsa zatdan habaryň ýok iki gulagyňam bitýä. Ýo sen meni maskara edýäň how dikki. Sen bolmakaň maskara how çişik. Onda bara sen meni ýüzi gara edýäň-ow. Bolaňda sen gazanyň daş ýüzüne gaçan, içine gaçamalyň gara bolmazdyň. Aý onda wejera edýäň däli. Ikimizi wejeralyk etdiresi ýok-laý, näme diýesiň gelýär-ow, diýjek zadyň gönüni aýtsana. Ýo, dikgim. Haw. Agam. Haw. Hok iller bar-a. Iller ba. Biziň näme diýip gürrüňimizi edýänini bilýäňmi-ow? Hawa bilýän. Näme diýendirler? Iller biziň gürrüňimizi edýändirler. Hawa. Ana olar biziň gürrüňimizi edip ýörendirler. Sen näme diýendirler aýdyň aga? Huý aýdamokmy ýa? Ýok aýdamok. Olar näme diýendirler? Näme diýerler? Bih! Bul iki süýtdeş doganym bolup biri çişik birem hor nä bular ata başgamyka ýa ene başgamyka diýendirler. Ýok how beý diýenoklar. Näme diýýärler? Ho, seň agaň dikgi diýen bolýarlar, san sana bilenok diýýärler. Kim diýýär-eý şony? Iller şeý diýýär. Iller ýalan sözläpdir-eý jigim, sany men süňk edip sanyn, hek etýän, ýöne at okabilebok. Äý, dikgim, Hä. agam, Aw. şu illeri göz edip bar-a, E? bir san sanasana. Jigim näçä çenli sanaýyn? Aý, otuza çenli sanaý. Aý, bir ogurra bolsana-ow. Hä? Otuza çenli sana diýip, agaňdan irdiňmi? Hä? Ony diňe sanamda bolanokmy? Aý, bolýa, ona çenli sanasaňam bolýa-laý. Bäş näderkany? Aý, nätdiň-aý munda-ow? Bolýa-laý, bolýa-la-ow. Ony diňe sanaýan. Hawa. Sen onuň ýüzi gara-da bolaňok, wejera-da bolaňok, potdyşam bolaňok. Hawa. Hüwi. Adam bolmasaň bor. Seredine öwrenow maskara bolup ýörmede menim akam. Bolýa öwreneýin. Ine seret. Hany. Ine bir. Bir. Birdir şi. Hawa bir şi. Ana şoňa bir diýilýä şonda nägä bolgun. Ýaman erbet durşy bir häzir bolaýmasaň urjak şi. Ohow. Hä. How yzam bardyr-a how. Yzam gerekmi? Hawa how. Öňem bolanok. Ýok bolanak how. Seret onda. Hany. Bir. Ähä. Iki. Berekella. Haý, üç. Tüweleme. Bäş. Oho sypdyrdyň. Goýsana, men-ä sypdyramok. Ýa, şu wagt men gözüm bilen gördüm-ä. Näme o reňklimi ol? Ýa, syp. Nätdiň-aý muny? Sypdyryp dursuň-a şu wagt. Sen sypdyrdyň-ow, ýaňy ajy özi soganam iýdiň. Ýa, ýa. Iýme diýdim men saňa şon ýaly zat. Ýa, bolýa-laý diýdim. Bolarm-aý walla. Agam gaharlanmasana ho. Giňräjik Giňräjik bolsana ho. Darkam diýýän zadyňa seret-ä, giň dal goýsam seň näme diýjegiňem belli däl. Eý, Dikgijan. Haw. Agam. Haw. Onsoňam sen maşyn süren bolup ýörsüň-eý. Nä sürmeli-läm? Ýo, ýol düzgünlerini bir bilýäňmi diýjek bolýan. Daş etýän, ony bilmän nädip süreýin-ow? Dogrudanam bilýäňmi? Hawa, bilýän. Aý, o nä, barlap göräýýä. Barlaý. Ine, mysal üçin. Mysal üçin. Sen maşyn sürüp gidip barýaň. Men maşyn sürüp gidip barýan. Ine, bulam maşynyň gazy, bulam tormozy, bulam muftusy. Hawa. Öňdenem bir oglan bilen gyz çykdy. Oglan bilen gyz çykdy. Şonda haýsyny basmaly? Aý, oglany basaýaly-la. Eý, bu näme üçin? Aý, gyzy basyp bolmaz-ow, gyz bet bolýa-ow. O kowşunyň ujuna bassaň meni Ýer çeken! diýip gygyryp tutup otyr-ow. Oglany çagyrýaň. Hawa. Aý, inim şeýle bolaý diýip, eline ýarym litriň bahasyny berýäň. Aý, bor agam, täze kowş alaýasy, la-la-la. Eý, pekge, tormozy basmaly-ow. Wiý, maşyndamy? Hawa. Sen ýolda diýdiň-ow. Aý, ýolda basarsyň-da şo tormozy-ow. Ýolda maşynyň tormozy basylýar, men ony bilýän. Şeýlemi? Hawa. Eý, dikgim. Hä. Onsoňam arada sygyr alndym diýdiň. Wah! Aýalyňkyňyz oba aýlanyp çyksyňyz-a gelen alyn ýaly bolup-ow. Be. Nähili onnoň o sygryňyz gowy çykdymy? Eý, gaty gowy çykdy-aý. Hä. Ynanmarsyň, Hä. Dikgi jan. Hä. Ýylda ekiz göle berýä. Eý, men bir göle diýemag-ow. Hä. Iki göle berýä. Aýyrdan-aý barmaň gözüme sokduň-aý walla. Iki göge berýä diýip. Sygryň berýämi ekiz göläni? Hawa. Şoňa diýip begenýäň. How, näme begenmän, how? Begenibem oturma jigim. Hä. Ekiz göläni hany meň öküzimem berýä. Eý. Öküz näme, göle nemedi bilýämi, how? Aý, näbileýin-ow, biriniň sygryny kömekleşip alýam, nämem öýä göleli gelýä şol. Şeýlemi? Hawa. Eý, dikgim. Haw. Onuňam şu horazlar bar-a. Horazlar bar. Eý, näme üçin depä çykyp gygyrýalarkana, Ýe-ge-ge-e! diýip. Bileňokmy şony? Ýok. Şu horazlaňky bir ketek dolup duran aýalyň bolsun, sen depä çykyp bögürsiňem. Bä! Şeýle bolaýarmyka? Hawa, şeýle bolar. Ne, ýekeje aýalyň barka nirlerde wägirip ýörsüň? Aý, hakyky. Şo birküç sany bolsa nirde gygyrjaň belli däl-ow. Aý, gaty dogry aýdýaň-aý. Ýene horazlar gygyrýar, ýene edýär, sypýar, sen sypybam bilmeýäň. Şu mahat seni, hä, seni bar-a, şu horaz eder bir ketege salsalar. Hawa. Daşyňdanam 20 sany aýal, neme, mäkini salsalar. Hawa. Daňdan gygyrar ýörersiň-dä. Aý, gaty dogry aýdýaň-aý diýip. Ýene horazlara berekella diýmeli. Hawa, tüweleme diýseňem bolýar. Şonuň üçin ine, Bagşymyz halypamyz Amanjana söz bereli. Bolýar. Onuň aýdym ýerine ýetireni indi dogam edibereli. Bolar, bolar, Ýörün-de ajap şeýdeli. bolar. Köp-köp sag boluň.